Yo bir biriniz öňmeseňiz kime? Sen esemesem ma. Dur yine nomuru workacak garaş. Men Olmaz sen yüzün için diye. Dayla ya. İçe kakayta. Erteňiz haýyrly diýjek, günýüzüňiz haýyrly diýjek. Gyýarman gowum ýagdaýlaryny turduň sagman. Menem turdum şu wagt. Turdum danym. Öýde borga götür eýdime seretmem. Şu wagt turmadym aslında barlara da turdum. İşleme istirdim da etdim. Türkdäki işlemim bana. Yüklemi uğrattım, eýitdim, beýitdim, garat. Gepen gaýtaýary. Şu wagt bilen salamlaşyk. Ýaly. Şoňaly akylym näme diýjekdim. Bugun biz mehmançylyga barýar. Soň güläş alyp ejemlere gitjek. Garat bugun inşallah aktiv bolar diýip umyt bilen turdum. Ýöne oňa gitmeli, muňa gitmeli bolýan kağıt aktiv bolamam. Köýnegim biraz uly bolýar, men görmem. Garat aktiv bolar akylym. Kremde kel sorulýan zat näme? Yok, gara diye. Köpçü. Şolar sarýarlar, Aklım yakala ayıryan krem däl bul. Bul güneş kremem ýöne güneşden, soğukdan ondan bundan goraýat krem bul. Hawa, ne bul vitamin yüzüňizde. Düşünýäňizmi? Ne dürtük ayırar, ne yakal ayırar bular. Sağunlar ayırya. Sağun almalı ilki. İlki bilen yüzüňizde sağun almalı. Ondan krem almalı. Şu kara krem son güneş kremini alýaňa da şokolat. Tauna her ay 40 manat berersiňiz. Ýöne bul ikisine 350 manat ýyllyk tölersiňiz. Bir ýylyňyzda gitýär şu iki satlay. Bula 200 manatdan, bu da 150 manatdan almak için şu nomera arkaýyn jaňa daýyn. Toran zatlaňyz ene şol. Netereden şu aman timene gellik Mekke işleri akılım. Güler yüzün gülsün çağırdı. Ulaş gördün bu daşları? Ha? Görmedim. Aslında nifem ona sistem. Mehri, nereden aldın? Yöre ya nasıl? Düşünmedim. Yöre ya Mehri. Salatist. Salatistler görün yok mu? Çok geçirip bu. Lala götürdü şuna. Lala getirip verdi. Yok. Ulaşın gözüne seredaydı. Doğru. Şey Layla ya. Ne molli? Başka? Abi ne mi gözler yüzüme doğru. Ya pasodalan ama artık geldin mi? Öyle bir giyip geldin mi? Tahra gördün. Yok da. Aw. Ha terapi kırıyor. Ağayın da iyi vereyim de. Akılım. Bir karar benim gözlerim. Daşam marken gulaş. Sen alsam ölem. Şöyle kameran ayla. Aw gulaş ana daşlı jaken. İkisi birdat şu ikisinin şu men gözüm şu birdat görýär da. Yo ikisi şu birdat gulaş şu ikisi. Şundan beter. Şuna odan olupdur diye. Lustran yelmeştirer nakıl mardan rağın taptım. Şaşkı kalyan var. Tahra bir şey çıkılan yok. Aw alan ora şey divallik getirdi demek çağa. Aw. Satın alıptır hawa. Otyum. Oturan şundan mı? Na bul kanani bin getiren mi? La qaybin getirýänler görýärmiňiz? Men o görýänler. Getirmeýär. Her kim salam aýtýan reja taňa birden bergili bolup galaýmaýyn men. Bame. Ha bu iýlerini etdim. Köýnüň oýtany kanal. Stapelme? Şun marama bir sowat berdi. Ay ol berenden bilema bir oradan bilema. Qaraz. Awa durmaja. Nusr. Ýa-ma bir maje. Sen gyýda meňde ýene keniňe şuňa aradyna geýipdir ýaşy. Çynmy Kanal orany ýandyka. Gel. Ay Melek hanım. Düýnen mer görema men muny. Gel Cançka. O çay geçtiňizmi? Men gördüm ýa görjegmi gaýdym. Meni görmäk kara ýalaňaç geljek bol meni gördi.
İdin ağaydı. Yatımda çıkardım. Ağay güleylen gıydın. Köp sonra ine güleylen gıydı. Gülen nam adam ine. İne. Çağacık. Ay melek bilen arası. Dur ikini görüp kadeyin. Görüp kaçacak. Gıydım aynı mı? İne ay melek bilen arası. Gün 40 gün ikisini. Ay melek 40 gün ulu. Ay melek apreli 12'sine varlı. Bulan mayın 22'sine varlı. Ay melek onu hem beyti dursun. Yürüm ödünü. De gaydılar ya hali. Kaçmaya çalışıyordum. İstiyorum. Güleylek. Gel. Ecem öňürek bara sana. Ana 4 bir çörek gellece. Ecem sana öňürek bara yağıl çörek. Uy, o dolamaman ti ne hiledipdir dedi. Ondan ömürsad. Yol varsan sonra ne ihtiyacı oldu değil? Awa hamir walla dedi. Hamir oldu değil mi de tanıştı. Hamir walla dedi. Gülaş boynuna al. Bal oldu. Ay bir biriňiz öňmeseňiz kim öňsün erhele ikiniz. Yo bir biriňiz öňmeseňiz kim öňsün. Sen SMS ama dur yine numara workacak arkadaş. Mi Ondan şey yüzüm için diye. Dayla öyle İçe kakayda. Yüzüm için yüzüm der geçip bilmem diye olur. da öyle yaptım ne götürüm bilmedim. Yaman nece yamanna havva. Yine men işen gerek gene. Yok yok oňaranak can käbem oğul şekeri öne görüp berilipdir. Şu gün mara TikTok'a bir belara vurdu. Siz şu TikTokçulara yükleniyor size de gördüm. Ha neme paylaşýana men abişden bir sagatda bir 10.000 prosmotr, oy bir sagatam der. Onun bir sagat diýýär 20-25.000 prosmotr, 1.000 like bolýar da bolýar. Şu gün mara hiç hilek neme ataýyn. Hiç vah ejemcan. Ya Şu yaş yaptı ya. Dem atırlara şu. İskam şu TikTok uğru yok gerek bir hidi. Ne masak keşif tat bolana. Rekomender ahça dışana ha. Ha la. Olma kala. Niye mi ki? Ne oluyor? Takla kadede, takla kadede. Gel. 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 Gel bedem hala yatma görürler siz hala. Gel ay melek gel gaydım. Açtır açtır. Açtır gaydım çıkartır çıkartır. Okey aç gaydım. Ay. Lavaş yiyeceğim bula. Ha vadan. Kim ne de kaydını tişört çıkartır. Mene lavaşla Çıkartır akalım. Ne jakos var, jakos. Ene daşın pokot kosun nağı. Eceten ana saçaklıksın ko. Ana gülyalak. Oğlum sen de kadın bakalım. Çıkartır akalım. Çıkartır. O da aymelek sen diyen burgerin gel. Arın saca geliyor ki. Şunu hem çağalar oldu hem nemeti. Hemen ilk göreyim gün bilyen aklım. Size övdünüz. Verecek yine soğukta var mıdır? Evet. Bismillah. Hadi çıkıyor değil mi? Ucağım. Nasıl oluyor mu? Yılasın bırak. Çıkırdat bana. Koyun o bunlar. Çıkırdatsın o işi. Hep çağırma. Hakkınız helal edin deyip ol. Virade yolun da kal. Aran güçlü çıkamadan derken şunun. Öyle inanırlar. Anlıyor musun? Öyle inanırlar. 12-20. Bu da? Öyle de çıkarma. Gör. Hani? Davaşını. Gör. Al hanım. Men. Böyle bir de işte koyuyorum derdi. Kağıt olan iyi belirlerini biliyor. Benim dişler koruyor. Bacı benim dişe koyayım. Buraya bir yok. Al. Al. Ben. Açıcı yakında kaydan koyacağım. Endamın da şıbırdardı degene kin qowardın mı çağılan. Dur esasen bulaştan soramalı. Dur ağına qinip bolsun. Qowardı. Atsıç qowken. On sam qowe burgeram qowe. Çağıçlam iyi. Aslında hepsi burada sakat etti. Bular son çıktı bölüştük. İyi akım ha bacı. Aşağısında
Men mi? Wagtjana. Ken galma gaýdyr, ýer gaýdaly. Atfiç ken gaýlarda kadedim. Gaýlar. Ulan ýa-ni şunu vilayetlara da köp soraýarlar, mence bir reklam edilmedi belşi. Altyn aýaňda atlaryny. Menen köp soraýarlar, nähil dastavka etdirip bolýar, nädip bolýar dip. Şo goýan nomeryma kylym bedeg diýip goýmak, şo nomera jaňadyň. Şo nomer size hemme zady gowadyp gurrun berýär. Dastavka nähil edilýär, nene şumatly boy ýerden mara. Yumşa alýaňa da ha. Nä? Is berýän, ýaman gymmat ýöne yumşadan alsaňyz o da ardan 3 litr 40 manat 50 manatdan isem gaty stoyka. Ne edemlerde köpürködeyin şu elimem köpürcük. Ine seredim ecemlen ki. Ulan adal tıktıptırlar ecemlen kişi. Ine şu 3 litri şeylemece men yanlış aytıp beremem. 3 litri 40 mı 50 manattan. Ine seredim ne koyyan arka. Mehribanlar, yine men Türkmenistan'ın bir önüm bilen tanıştıracak olan size peydalı maslahat bilen geldim. İlki bilen şu koyun akauntumi odadalım. Basın üstüne, basında koşulun şolara. İnni, veredin şeylere men size rahat bakacağım. Şun bir gereklik soğudu. Ine, kırmaşin çüynür bul. Ondan sonra bunu bir gerek alýanyz her eşige göre meselem ine şul renkliler çün bol. Ondan sonra bu näme qara renkliler çün. Ondan sonra bul ak renkliler çün. Ine bir gerek ýuwup görüň men davno gelip bu zatlar maňa ýöne 2 gün märi şular ýuwup barlap ondan size görkezýän. Koşulluğumuz şu sahipa. Onun şu gerek vaktim şu nomera jaňadyň ýene goýýan nomer madyr şoňa jaňadyň ýene diýjeklerim. Welaýet bular täze firma. Täze firma bolanyň üçin welaýetlarda ziller gerek. Eger kim men welaýetde men ziller bolup bilýän diýen bolsaňyz, işleşesiňiz gelýän bolsa, iş tapyp näme desiňiz gelýän bolsa, şo nomer bilen habarlaşyp bilýäňiz. Täze firma, täze önüm barlanan arkayn şolalaryň özüne de ýadaýyn davna uğradan zady men ilki barlaýyn ondan soň özüm goýmaly bolsa aýdaryn edim. Enede size täze näme şöyle bir gelecek. Ortadan size meselem biz şu garadatlar goýduk, adamy? Ene garadatlary goýduk. Şöyle açýaňyz bir gereklik. Ene. Şta goýasa ha, soda da bol. Şöyle koyýaňyz. Ýalňyşmasam ýene jaňadyp soram, ýumaşyk adam içinde bolaýmasa şu. Bir gedeklik. Anne pişirdilerekmi? Sağ ol. Öýüme diýdim. Şunu wagtda tokdym ki. Bolly başlapdy akylym. Dora başlady. Sağ ol akylym. Öýýär.